Dert çeksen jebrenip ağlajak insan, ýanyňda aşygyň baryn görmänsiň. Näzirgäp sölmerep seredip pynhan, nä çeken ýigidin ýanşyny görmänsiň. Garyp beçaranyň kalbyndan wajdan, dergadap ganynyň şowşuny görmänsiň. Ahiret ajaly gelse başyna, imanyn ýatlaýan kafir görmänsiň. Geçmişin geljegiň manysyny ýylan, çöllükden ýol aşan kerwen görmänsiň. Dağ derýa suwlary joşgunlap daşan, asman buludynyň silin görmänsiň. İmandan çetleşip nefsine garan, ogry durjumlygynyň ýoluny görmänsiň. Söýgäme täs bolup ýaryn zarynlan, hak aşyk mejnunyň söýüşini görmänsiň. Durmuş adamlaryň mertligin synar, mert namartonyny geýşini görmänsiň. Bu pany doludur, yalandan çyndan, haýyr sahawatyň şertini görmänsiň.